Bagşy, habar kimden al Nejep jandan al. Nejep jan Aşyk Aýdyň piriň ak patasyny alyp gaýtjak wagtynda, Aşyk Aýdyň pir Nejep jana garşy garap, Al, oglum, sen meniň iň soňky şägirdimsiň. Yklymda seň öňüňe çykyp aýdyjy, bagşy, çaljy, sazanda bolmaz Nejep jan. Ýöne men saňa gitmäkäň bir nesihat bereýin, maslahat bereýin, mäkäm gulagyňda saklap gör, oglum. Diýip, şu ýerde Aşyk Aýdyň pir Nejep jana garşy garap, Bir nesihat saňa beýan eýleýin, pendim budur, tekepbirlik eýleme. Özüňden ulyga, deňi-duşuga pendim budur, tekepbirlik, men-menlik eýleme gör, oglum diýip, nesihat edip bäş keleme söz diýip duran eken, gör bak nädýerkä. Heý, bir nesihat saňa ýara, ýar, ýar, eý, beýan eýleýin. Sen budyr tekepbirlik eýleme. Özüňden gaýyga ýar, eý, deňi, eý, duşuňa. Pendim budyr tekepbirlik eýleme. Gel, gel, eýleme, ýar, ýar, eýleme. Mundan barsaň esen ýar eý şanyň eý gaşyna, Tylladan jüp jygaý eý sanjar başyňa. Özüňden gaýyga ýar eý deňi eý duşuňa, Sen mudyr tekepbirlik eýleme, Gel gel eýleme ýar ýar eý. Eý, zamana, zamana, ýar eý, niçik eý, zamana, Zamana neýlesin ýar eý, päli ýamana. Indi seni Hak saklasyn eý amana, Geldim mudyr tekepbirlik eýleme, Gel gel eýleme ýar ýar. Aşyk aýdyň aýdar ýar eý nesihat budur, Şerigat taryhy howdur uly ýoldur. Menden saňa soňky ýar eý nesihat budur, Sendim budur tekepbirlik eýleme, Gel gel eýleme ýar ýar. Eý gel eýleme heý, Gel gel eýleme heý, Sendim budur tekepbirlik eýleme, Ýar ýar eýleme gel gel eýleme. Emma bu namany aýdandan soň, Aşyk Aýdyň pir asmandan inen gara gazma dutaryny Nejep janyň eline berip, Al, oglum, ýoluň ak bolsun, alnyň hak açsyn diýip, ak patasyny berip goýberiberdi. Nejep jan piriniň ýanyndan gaýdybersin. Gep gysgasyna ýagşy Nejep jan az ýörüp, köp ýörüp, niçeme ýollar taýkylyp, günlerde bir güni, bir galanyň, bir kentiň çetinden girip, ras köçe, pes köçe gelýererdi. Emma bir aýlanmasynda Nejep janyň öňünden, Gara ýabyly, gara ädikli, gara donly, gara dutarly, gara telpekli bir bagşy ýorgan tosurda daga çykdy-da Nejep janyň öňünden. Bu bagşynyň adyna Nowruz bagşy diýip at berdiler. Biem Aşyk Aýdyň piriň şägirdidi. Nejep janyň başga ýerden gelenligini bilip Nejep jany atyň omzy bilen kakyp ötdi. Oglan holan ýaly ýere baryp togalanyp düşdi. Gaňrylyp yzyny gözlese ýerde ýatan oglanyň arkasynda dutary bar. Heý doglan derrew tur ýeriňden, nirden gelýärsiň? Aşyk Aýdyň pirden gelýärin. Pire niçe ýyl hyzmat etdiň? Pire üç ýyl hyzmat etdim diýdi. Al pire üç ýyl hyzmat eden bolsaň maňa-da üç ýyl hyzmat edip gidersiň sen oglan. Halypa üç ýyl diýeň men seň bilen gepleşip durarym näme ederimi bilemok. Oglan demiň ýaman şahrak görünýä-de. Nätdi görünende halypa? Eýlem bolsa al eliňe sazyňy. Senden bir bäş keleme söz soraýyn, jogap berseň-ä gidersiň. Bermeseň gidişiňi bir göreýin-eý sen oglanyň diýip, Nowruz bagşy ýorgaň üstünde atyň jylawyny eýeriň gaşyna gysdyryp, Nejep janam ýerde ýatanja ýerinde Aşyk Aýdyň piriniň beren gara gazma dutaryny gübürdedip jogabyny berip bäş keleme söz diýip duran eken, gör bak nädýerkä. Bizden salam bolsun gardaş Nejebe, Ganatlanyp uça, bilmen binädir, Alnyň alyp duran bina ýagydyr, Gözüň görüp gaça, bilmen binädir, Heý, binädir, eý, halpam Nowruz pirden rugsat almasaň. Ýar halpam Nowruz pirden rugsat almasaň, Ganatyň getirip, uça bilmersiň, Alnyň alyp duran ajal ýagydyr, Gözüň görüp ondan gaça bilmersiň, Heý, bilmersiň, eý, Jebraýylyň durdy haky nirede, eý. Ýa Jebraýylyň durdugy haky nirede, Olar bilen kimler bardy arada, Tile kemli bir nukus bar arada, Manysyny saça bilmen binädir, Heý, binädir, eý, Jebraýylyň durdugy hakyň derinde, eý. Jebraýylyň durdugy hakyň derinde, Dört perişde mukarrerdir ýerinde, 360 kitap pirler elinde, Okaman manysyn saça bilmersen, Heý, bilmersiň, eý, Nowruz aýdar aždarhany demime. Ýar Nowruz aýdar aždarhany demime, Nemeý kimi doldur bular jamyma, Ýeteýedim, çekeýedim kämime, Katrasyndan doýa bilmen binädir, Heý, binädir, eý, nebsiň bir aždarha ujydyň damdyr. Nebsiň bir aždarha ujydyň damdyr, Niçe gün saklasaň, bilgil kelamdyr, Nejebiň içeni kyrkda bir jamdyr, A täriň hop bolman, eý, Ah, içe bilmen seni. Ha. Aleý. Ha, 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 ha. Içe bilmersen eý, ýete bilmersen, ah bilmersiň eý, ýete bilmersen eý. Haraý. Emma bu namany aýdandan soň, özüňe belli Nowruz bagşy, mundan jogabyny eşidenden soň, bagşyçylyk edip ýören adam rä kisä urdy çaňňaly bir penje teňňe iläge çykdy. Nejep janyň eline berdi-de, Al oglum, jan oglum, şu töwerekde kän görünmäwer oglum diýdi. Aý, halypa häli men duraýynam diýip duramak diýdi-de, halypasy bilen Nowruz bagşy bilen hoşlaşyp, hersi öz ýollary bilen gidiberdiler. Näme gep gysgasyna ýagşy. Nejep jan şol barşyna az ýörüp, köp ýörüp, niçeme ýollary taýkylyp, günlerde bir güni bir bag-bossanlygyň çetinden ýetip barmazmy. Bagyň içine girip görse, bilbiller saýraşyp, pagtaklar dem tartyp, miweleriň özi bişip, özi düşüp duran ýeri ekeni. Bagyň orta arasyndaky serhowza göz düşüp, gel şu ýer-ä bir paýzly ýer eken. Dem-dynjym alyp otaň ýöribereýin-le diýip, Nejep jan serhowzuň boýuna gelip, bir güjüme dutaryny söýäp goýup, özem bir güjüme arkasyny berip, demini alyp oturyberdi. Näme gep gysgasyna ýagşy, bag bolsa bagyň etegi dag bolýa, dagyň etegi giden bir çarwalyk obady. Rä çarwanyň bir mes gelni, Gel şu gün peýşin çaý-suw baý aganyň serhowzundan alyp gaýdybereýin-le diýip, küýzesini arkasyna atyp gaýdyberen bolsa nätjek ýaňky. Ýaňky gelin şol gelşine gel-gel, gel-gel, gel-gel serhowzuň boýuna geldi. Gyz gelniň edehedin-ä suw görse elini ýuwan bolýa, ýüzüni ýuwan bolýa, ýaňky gelnem elini ýuwup, ýüzüni ýuwup, zülplerine şana berip, küýzesini suwdan dolduryp ýerinden turan wagtynda näme? Räm maňlaýynda oturan käkil pereň Nejep jana gözi düşmezmi? Pa, pa, pa! Gelniň huş başyndan gidip, elindäki küýzesiniň bagyny sypdyryp goýberdi, küýze degdi, serhowzuň boýuna iň uly bölegi dar ýaly boldy. Gelin hem utandy, hem çekindi. Näme diýerini bilmän, Eý, ýaşyň kesilsin seň diýdi muňa. Hudaý abraý bersin, o nämişe? Sen oglan näme meň küýzämi döwdüň sen? Gelin men siziň ýana barmasam neneň küýzäňi döweýmişim men seň? Hä, ýaňy oturan ýeriňe kesek zyňmadyňmy näme diýedi aýaňka. Gelin buz üstünde tozan aryp durma, hiý şu syrygylja süwrülje ýerde aşyk ýaly kesek barmy? Özüňe belli ýaňky gelnem ýaman emelbaz gelin eken. Her geplände bir adym öňe süýşüp, her geplände bir adym öňe süýşüp, Sen oglanyň gözüň degmedi diýedi aýaňka. Äý, özüňe belli Nejep janam Alla janlarym bu gelinden gaçyp gutulamasam, gep bilen-ä gutuljak däl-ow diýip, Nejep jan bagyň içine garşyn gaçyp ötägitdi, gelnem mündirady söbügine, haýt-da, haýt, aňyrsyndan boluň, ha bärsinden boluň, ýaňky gelin bagyň içinde guş salşan ýaly bolup ýördi ýaňky bilen. Şol barşyna Nejep jan gaçdy, gelin kowdy, Nejep jan gaçdy, gelin kowdy. Nejep janam gülüň rä bir galyňrak ýerinde gizlendi galyberdi, ýaňky gelinem ylgap barşyna, Deňinden ylgap geçip gitdi, Nejep jany görmedi. Özüňe belli gelin bagyň içinde o ýana bir aýlandy, bu ýana bir aýlandy. Nejep jandan derek tapmandan soň aýlanyp serhowzuň boýuna gelse, küýzesiniň bokurdagyndan başga ýeri döwülen eken. Gel biýem bu ýerde ýatmasyn diýip, döwüni arkasyna aldy gaýdyberdi ýaňkynyň. Näge gep gysgasyna ýagşy. Gelin gidenden soň, bir mezil aradan ötenden soň Nejep jan aýtdy, Ynha gidan bolsaň gerek diýip, hälki serhowzuň boýuna gelip, güjüme arkasyny berip oturyberdi Nejep jan. Habar kimden al, hälki gelinden al. Gelin şol barşyna obasynyň bir ýan çetinden baryberdi. Näge obanyň galyň ýaş ýigitleri Agoýuň gapdalyna jemlenişip onki düzüm, üç düzüm, garaökböňürdi diýen oýunlardan oýnaşyp otyrdy ýaňkylar. Gelin bärden barşyna gaharyny ony o ýana itberip, muny bu ýana itberip, ýaňkylaň oýnap oturan oýunlaryny aýagy bilen bozuşdyryberdi. Içinde rawutjak bolup oturan bir ýigit bardy, How, gelin, ýaňy gideňle-de saňa ýaldyň-la sen. Garaguşurdym, bürgi durdum, ne belalar bolup gelýä saňa. Hä, ýolumyz bozan ekeni, onki düzüm, üç düzüm garaökboňurdy, hiý, şulardanam bir oýun bolýamy? Äý, gelin işsizleň işidir-dä, güýmenişip otyrys diýdi. Güýmenjän-ä men tapyp gelandyryn, indi nirede? Hol gaýraky baý aganyň ser howzunyň boýunda bir aýdyjy, çalyjy, sazende oglan bagşy oturan eken. Birki nama aýdyp ber diýdim, birküç nama aýdyp berdi, sesi häli gulagymdan gidenak. 40 ýigit bolup gürrüň ýaran başlasaň, biriň han bolsaň, biriň agabiý bolsaň, goşuňyzda bir gije bir gije getirip aýtdyrsaňyz, bizem aýdym-saz eşderdik diýdi. Çeträk oba bolmaga çemeli, bagşyň ýagşyň kän barmaýan obasy bolmaga çemeli. Bagşy sesini eşidenden soň aýakýalaň ýüwren haýsy taýhaçaň ýüwren haýsy könekjeň ýüwren haýsy kyrk-elli sany gyzyleňek ýaş ýigit baga tarap ylgaşyp gaýdyberdiler. Habar kimden al Nejep jandan al. Nejep janam şol serhowzuň boýunda näme, dem-dynjyny alyp otyrerdi bir meýdandan soň ýeňsesinde bir hasyrdy gopdy, ýalt et yzyny gözlese näme ýeňsesinden kyrk-elli sany gyzyleňek ýaş ýigit ýetip gelýär. Ýaňky gelin baryp obasyna baryp meni ýamanlan bolmaga çemeli. Şu ýerde Nejep jan sen ölmän kim ölýäň diýip bilenje dogasyny içinden okyp oturyberdi. Gaçaýyn diýse gutuljak däl. Oňa çenli ýigitleriň ýuragyragy gelip salowmaleýkim bagşy aga ondan bärrägi salowmaleýkim salowmaleýkim. Allanyň ady aradan geçenden soň Nejep oglanyňam ölmejegine gözi ýetdi. Ýigitleriň kelenteri bardy aýtdy how bagşy aga. Seni oba eltsek, çaý-suw bersek, eliň sazyny, diliň duzuny görsek niçik bolýa diýdi. Pah, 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 ajap bolýa ýigitler diýip, ýigitleriň biri donuny göterdi, biri dutaryny göterdi. Nejep jany özleri bilen goşlap, obasyna garşyny alyp gaýdyberdiler. Nejep jany şol gelşine, onki ganat ak öýüň içine girip, töre geçirip, çaýdan-suwdan mes edenlerinden soň, onki ganat ak öýüň içine tekelebent keçeleri öňlin-artlyn taşlap, petikleri ysly güllerden gysdyryp, Nejep jany töre geçirip, eline sazyny berip, Hany bagşy aga eliň sazyny diliň duzuny görsek niçik bolýa. Ajap bolýa ýigitler diýip, Nejep jan dutaryny gabyndan çykaryp, dutarynyň kirşini tiriň, tiriň kakan wagtynda hälki bagda sataşan mes gelin hol işigiň agzynda peýda bolmazmy. Pah, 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 namany haýsy namadan başlajagymy bilmän otyrdym. Namaň başy sen bolsaň gerek diýip, Ýaňky gelne garşy garap, owalyňda meýlisiňde tutuldyň, sözle nazly gelin kimiň ýarysyň? Öldüreýin diýdiň, gaçdym gutuldym, sözle mele gelin kimiň ýary sen diýip duran eken, gör bak nädýärkä. Tomaşa eýleýip meniň oýnuma eý, oýnuma, Edep-ekram bile geldiň ýanym eý. Aý kemerleýin goluň saldyň boýnuma ýar boýnuma eý, Sözlemele gelin kimiň ýary sen heý. Heý ar menem aşyk bolsam şo jellat göze eý göze eý, Haka magşuk bolan bi jebre döze. Nejep sen sözleseň öz sözüň sözle ýaý sözle eý sözle mele gelin kimiň ýary sen heý Heý ýar ýelo heý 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 Sözle nazly gelin kimiň ýary sen. Emma bu namany aýdandan soň, Ýaňky gelin özüne aýdylanlygyny bildi-de, bu bagşa meň tarypym ýetirip dur-ow diýip, utanyp, gyz-gelinleň arasynda aşak oturady. Gep gysgasyna ýagşy, Nejep jan aýdym aýtdy, saz çalyp, oturyşyna näme bu märekäniň içinde Soltanesen patyşa tarapyndan goýberilen iki sany pajyman bardy. Bular Nejep janyň aýdym aýdyşyna, saz çalşyna maýyl bolýup, agşamsy bilen maslahat edip, bu bagşy bulara mynasyp bagşy däl eken. Biziň hol han hezretimiziň köşgüne mynasyp bagşy eken. Ertir azan bilen tagsyry aýdyp bularyň elinden aldyrmasak bolmaýa diýip maslahat edip çykady ýaňkylar. Ertesi azan bilen guşlar çirleşmäkä, ýaňky pajymallar atlanyp ugraberdiler. Ýigitleriň kelenteri aýtdy, How, pajymallar çaý-suw içip gidende bolmaýamy? Çaý-suw içsek sanawdan galarys diýip gaýdyberdi ýaňkylar. Şol gelşine pajymallar Soltanesen patyşanyň arz jaýyna gelip salam berip baş inderip duruberdiler. Soltan Esen patyşa aýtdy, How, pajymallar, bu nä irläpsiňiz, ýurt gara gurgunmy? Tagsyr ýurt gara bolsa dursun entek, eýse nämişe? Hol gaýraky baý aganyň obasyna siziň özüňize mynasyp, siziň köşgüňize mynasyp bir çalyjy, aýdyjy, sazende oglan bagşy gelipdir, şony habar bereli diýip geldik, tagsyr diýdi. Neçüýn getirmediňiz ony? Eý, tagsyr, sizden birugsat bize berellem ony. Emma Soltanesen patyşanyň gapdalynda bir kazy kelany bardy, kagyzyň ýüzüne hat bitip, Agşamky oglan bagşyny berseňizem beriň, bermeseňizem beriň, başga bady-büdüsi ýok diýip, jygaly möhüri basdy goýberiberdi patyşa. Guşlugrak pajymallar oba ýene aýlanyp bardylar. Pajymallar geldi, ha, pajymallar geldi, atyny tutuň, ha, atyny tutuň! Düşmeýäs biz diýip duruberdi ýaňkylar. Al düşmeseňiz pajymalar habaryňyzy aýtsaňyz. Habarymyzy aýtsaga tagsyr agşamky bagşyny bersin diýdi. Bolmasa-da ynha haty kelenteriniň eline çykaryp berdi. Okyp görseler patyşanyň salamnama haty. Näge haty okyp görüp Nejep jany bermejek boldular emma patyşanyň sözi bolansoň gaýtara bilmän Nejep jany pajymalar bilen goşup goýberiberdiler. Habar kimden al, hälki gelinden al. Emma ýaňky gelin, Nejep janyň gidenligini bilip, muňa, munuň aýdymyna, sazyna aşyk bolup, bitakat bolup, ahy-zar çekip galyberdi. Emma habar kimden al, Nejep jandan, pajymallardan al. Pajymallar şol barşyna, Nejep oglany Soltan Esen patyşanyň gaşyna ertdiler. Nägä Nejep jan Soltan Esen patyşany görüp, patyşaga üç eňilip salam berdi. Oho-ho, biýä güýçli dükandan çykan bolmaga çemeli diýip, Soltanesen patyşa Nejep janyň edebinden, ekramyndan gowy görüp, ýanyndan jaý berip, saglyk-amanlyk soraşyp oturyberdi. Bir meýdandan soň, Soltanesen patyşa aýtdy, Han indi biziň täze bagşymyz bilen aýdyşjak, bagşy çalyşjak sazende barmy diýen wagtynda, wezirleriň biri aýtdy, How, tagsyr, öz Elbent bagşymyz durmanmy näme, baryň onda getiriň. Elbent bagşyny Sona gelniň ýanyndan çagyryp alyp gaýdyberdiler. Elbent bagşy işikden girip, gözlese patyşanyň ýanynda öz ogly Nejep jan otyr. Nejep jan oglunyň bular ýaly derejelere ýetendir diýmäni, Nejep oglany kakyp ötdi-de, patyşa bilen görüşdi. Wezir, wekil, 32 emeldar hemme bilen görüşip, gelip patyşaň dyzyny basyp saglyk-amanlyk soraşdy oturyberdi. Patyşanyň ma gahary gelip, How, bagşy aga, oglany depdiň, nätdiň muny diýdi. Al tagsyr, agzynyň sarsy gitmedik oglan bilen aýdyşdyrjak, çalyşdyrjak diýip. Eýlem bolsa aýdyşyp görseň, çalşyp görseň niçik bolýa? Aýdyşman näme, çalyşman näme? Häýt oglan hany otur-la bäri! Diýip, şu ýerde ataly-ogul ikisi garşylykly gulf-kilt bagryýag bolup bäş keleme söz aýdyp duran ekenler, gör bak nädýärkä? Ýar bizden salam bolsun ir şowly Eý adam sepillar ne şeher saldy Ýar ýesir Hä hä hä. Bizden salam bolsun ir uşagyna, Adam hepi ýyllany şäher saldy. Ne mekanda durup galam çaldylar, Niçe ýyl jesetdenem ýedil galdy. Aman amany galdy, dünýe çar köşedir orta ýeriňde, He dünýe çar köşedir orta ýeriňde, Adama janyny galam çalyndy. Owaly hiç şäher gurulmamyş diýer, Owaly kökäniň şähre salyndy. Aman aman salyndy, Düldüliň enesi mahy teňňinden. He düldüliň enesi mahy teňňinden, Habar bergin şol düldüliň reňňinden. Hezreti Alynyň owal jeňinden, Sözle zülpükary kime çalyndy? Aman aman çalyndy, Düldüliň enesi mahydyr teňňi. He, düldüliň enesi mahydyr teňňi, Misli semawatdyr düldüliň reňňi. Hemrany teň bilen eýledi jeňi, Owal zülpükar şoňa çalyndy. Aman aman çalyndy, Elbendiniň söýdüjegi dessine. Ah, Elbendiniň söýdüjegi dessine, Ölüm torpak dirileriň kastynda. Muhammet Mustafa näniň üstünde, Eýne ýerde Ýezidiň myhy ýolundy, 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 ýolundy. Bäş wagt namaz kyl Rejebiň destinde, eý, eý. Bäş wagt namaz kyl Rejebiň destinde, Ölüm torpak dirileriň kastynda. Eý, Muhammet Mustafa basra üstünde, Magrypda Ýezidiň myhy ýolundy, ýolundy. Al-Heside heý, men naga heý, men naga heý. Heý. Eý, Magrypda Ýezidiň myhy ýolundy, ýolundy. Emma bu namany aýdandan soň, Soltan Esen patyşa aýtdy, Wezir-wekiller, bagşylaň haýsy ýeňdi? Hälki wezir ýerinden turup aýtdy, Tagsyr, kim ýeňjek öz Elbent bagşymyz ýeňdi diýdi. Soltan Esen patyşa aýtdy, Wezir, sen bilmediň. Nejep jan sowalyň başdan aýagyna dogry jogabyny berdi. Baryň muňa hazyna hanadan zerli halat bilen jüpjüge getiriň diýdi. Patyşalykda aýdylansoň nä gowusyndan gowusy getirilip geýdirilýär-dä. Zerli halady getirip, Nejep janyň daşyndan geýdirdiler. Jüpjugany başyga sançdylar, öňki görünmek görünmekmi, ak otaga ýalkym berip oturyberdi Nejep jan. Elbent bagşynyň maňa birneme gahary gelip, How, tagsyr, bi häli agzynyň sarysy gitmedik oglan bagşy, biz bolsa öňden gelýän garry bagşyň hany bize beren zerli halat bilen jüpjuganyň diýdi. Patyşa töwerek-daşyny gözledi, görse näme, hol işigiň agzynda bir nöker durdy. Nökere gözläp, ümläp goýberdi. Emma ýaňky nökere iş buýrulandan soň, gowy zadyň gelmejegini 32 emeldar munça märekäň hemmesi bilýär. Ýaňky nöker köşkden çykyp, köçe bilen ýöriberdi. Köçäniň ýüzünden näge alar ýaly beş-şekil zat tapmandan soň, bir işik açyk duran eken, wurlup içine girip görse näme, juwaşyň goşy bolsa nätjek. Ýaňky juwaşyň egnindäki kyrk-elli ýyl bäri ýagy bişip duran donuna göz düşmezmi? Pa, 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 zerli hala-da tapan bolsam gerek. Ýaňky juwaşyňam düýäni haýdap hapba münüp, bir-ä ýagyny çykarabilmän gahary gelip duran wagty bolmaga çemeli. Aýlanyp deňine geldi. Juwaş aga salowmaleýkim, waleýkim essalam oglum. Aýlanyp deňinden geçip gidýä. Ýene aýlanyp deňine gelýä. Juwaş aga, şu daşyňdaky donuňy maňa berägasaň-a, how, Pirli dükanyň içinde sowuk gürrüň tapmasaň aýlanyp ýene deňinden geç gidi. Üçünji sapar deňine gelende saňa näme wagt barmy? Hany sen şu donuň berme-de göreýin, al-da göreýin. Ikisi juwazyň içinde hyňk-da düňk, düňk-de hyňk bolady ýaňkylaryň. Müň etseň sorap durandan soň, boýnuny burup durandan soň, gep bolýa-da şuň bilen bolýan bolsa, alyp gidiber diýip, daşyndaky donuny çykaryp berip goýberiberdi ýaňka. Muňa zerli hala-da tapdym, jübjügan nirelerden taparkam diýip döwerek daşyny gözläp durerdi. Nägä bäş-alty hojalygyň towugyna baş bolup ýören bir horazyň al-ýaşyl ýeleklerine göz düşmezmi? Pah, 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 jübjüganam tapan bolsam gerek. Diýip, horazyň mündirady söbügine. Äý, horaz ilki näme ganatyny patdyldadyp gördi, ýer peşik gördi, bokurdagynyň tüýüni hörjerdip gördi, görse näme ýetik gelýä-dä. Äý, soňabaka bokurdagyny dutaryň dessesi ýaly dos-dogry edip gaçmaga başlady. Gaçanda nirä gaçýaň? Bir ädim ätmäkä derhal yzyndan ýetip, bokurdagyndan basaga, guýrugyndaky al-ýaşyl ýelekleri goparyp alyp gaýdyberdi. Şol gelşine, köşge gelip, işikden girip, patyşanyň arz jaýyna gelip, getiren zatlaryny patyşaga görkezip duruberdi. Patyşa Elbent bagşyny görkezip, ümläp goýberdi. Ýagly dony getirip Elbent bagşynyň daşyndan geýdirdi. Jüp-jyga diýibem, ýaňky getiren perlerini telpeginiň her ýerrägine, her ýerrägine ötürişdirdi, öňki görünmek, görünmekmi, ak otaga garaňkylyk berip oturyberdi. Elbent bagşy özüniň oýnalanyny bilip, utulanyny bilip, Biz oglumyz bilen jygamyzy alşagarys diýip, elinde sazy, dilinde sözi ogluna garşy garap, Bu dünýe niçe gazaldyr, gel jygamyz alyşaly. Biri owal, biri ahyrdyr, gel jygamyz alyşaly. Bu dünýä iki gazaldyr, men jygamy alyşmanam. Biri owal, biri ahyrdyr, men jygamy alyşmanam, diýip, aýdyşar boldy, gör bak, näme diýerka. Eý, bu dünýäni çagadaldyr, bu dünýäni çagadaldyr, geljigamiz alyşaly. Aleý, geljigamiz alyşaly. Biri owal, biri ahyrdyr, geljigamiz alyşaly, eý, geljigamiz alyşaly. Aleý, geljigamiz alyşaly. E, bu dünýä iki gazaldyr, şu dünýä iki gazaldyr, men jygamy alyşmanam, men jygamy alyşmanam. Biri owal, biri ahyrdyr, men jygamy alyşmanam, a men jygamy alyşmanam. Heý, heý, men jygamy alyşmanam. Heý, aý, Gülşen seýline barmazmyň, Gülşen seýline barmazmyň, Bilbilden habar almazmyň? Aleý, bilbilden habar almazmyň? Oglum öldüysem ölmezmiň, gel jygamyz alyşaly, eý, gel jygamyz alyşaly, aleý, gel jygamyz. Gülşen seýline bararam, Gülşen seýline bararam, Bilbilden habar alaram, Bilbilden habar alaram. Huda öldüyse ölerem, men jygamy alyşmanam, men jygamy alyşmanam. Heý, heý, men jygamy alyşmanam. Heý, ar elmenli taryň çalmanam, elmenli taryň çalmanam, oglum sen gitseň galmanam. Aleý, oglum sen gitseň galmanam. Narza bolsaň almanam, yrzalaşyp alyşaýly, yrza bolup alyşaly. Aleý, yrzalaşyp. Neje oglan hop sesim bar, neje oglan hop sesim bar, Ilde günde bir resim bar, ilde günde bir resim bar. Men oglanam höwesim bar, men jygamy alyşmanam, a men jygamy alyşmanam. Aleý, men jygamy alyşmanam. Aleý, heý, Açaleý, heý. Narza bolsaň almanam yrzalaşyp alyşaly, eý, yrzalaşyp alyşaly. Emma bu namany aýdanlaryndan soň, Elbent bagşy özüniň ýeňilenini. aşagyna salyp, ýüzüni aşak salyp çykyp gaýdyberdi. Näge gep gysgasyna ýagşy, Nejep jan Soltanesen patyşanyň bagşysy bolup, köşge gelene, gidene aýdym aýdyp, saz çalyp, hezil berip ýörübersin. Emma bu galanyň çetinde Soltanesen patyşanyň bir weziri bardy, adyna Esen wezir diýerdiler. Emma Esen wezir dünýeden ötüp, yzynda bir naçary bilen zaýyby galypdy. Emma munuň gyzynyň adyna Mylaýym han diýerdiler. Özi owadan, gözi owadan, dünýäde owadan iki bolsa biri ýeke bolsa eddil özüdi. Emma Mylaýym han günlerde bir güni Nejep janyň at-owazasyny eşidip muňa gaýybanadan aşyk bolup oturyberdi. Gülçemen diýip çorusy bardy ýanyna çagyryp, Al Gülçemen jan meň-ä halym kem diýdi, Bibijan näme boldy? Näme bolanlygyny aýtsam, Al men Soltanesen paşşanyň täze bagşysymamyşyn, adyna-da Nejep jan diýemişinler, men şoňa gaýybanadan aşyk boldum diýdi. Al Gülçemen jan, hazyna hanadan agzyň näme dilese bereýin, ýöne meň aşyklyk habarymy Nejep jana ýetirmeseň bolmaýa diýdi. Eý, Bibijan, maňa seniň hazynaň-da gerek däl, altynyň-da, kümüşiň-de gerek däl, şu daşyňdaky düwmelje çäkmeniňi bermeseň gitjek däl diýip duruberdi. Haý-da-haý, Mylaýym han daşyndaky düwmelje çäkmenini çykaryp Gülçemen janyň daşyndan geýdirip, Gülçemen janam ak otagyna baryp, geýinebilenini geýnip, dakynabilenini dakynyp, ýaňaklaryna hal basyp, leblerine bal basyp, bir gyldan beslenip, ýüzüne ýedi gat perenjänem tutup, ýeke, ýeke basyp, Nirdesiň Nejep oglanyň aýdym aýdyp oturan ýeri diýip gaýdyberdi. Gülçemen jan şol gelşine, Nejep janyň aýdym aýdyp oturan ýerine geldi-de, räm maňlaýyndaky penjirä geçip, ýüzündäki perenjeleri aýryp duruberdi Gülçemen jan. Nejep oglan hem nä märekäniň orta arasynda, döweregine bakjaklap aýdym aýdyp otyrerdi. Birden ýazzy maňlaýynda duran Gülçemen jana gözi düşmezmi? Şo wagtynda Gülçemen jan imläp goýberdi. Nejep oglan hem özüne habar gatylandan soň, sazyny assalap, sözüni assalap, Tagsyr men bir ýagjanyp geleýin, Bagşy aga tizräk geleweri märekäni sowutma, ajap bolýa diýip turdy gaýdyberdi ýaňky. Biýan ýüzden aýlanyp Nejep jan, Gülçemen janyň ýanyna gelen wagtynda, Gülçemen jan elinde sazy, dilinde sözi, Owazyň arşa ulaşdy, Mylaýym han gelsin diýdi. Seni soraşyp yzlaşdy, han Mylaýym gelsin diýdi diýip, Mylaýym janyň habaryny ýetirip bäş keleme söz aýdar boldy, gör bak nädýerka. Eý, owazyň arşa ulaşdy, gel ulaşdy, gel ulaşdy, gel ulaşdy. Mylaýym han gelsin diýdi, gel, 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 gel boýuňdan. Seni soraşyp yzlaşdy dagy, Mylaýym han gelsin diýdi. Owazyň düşüp illere, gel illere, gel illere. Düşüp sen dilden dillere, gel, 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 gel boýuňdan. Bar bolan inçe billere dagy, Mylaýym han gelsin diýdi. Misli enaryň özüdir, gel özüdir, gel özüdir, şol özüdir. Şirinden şeker sözüdir, gel, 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 gel boýuňa. Esen weziriň gyzydyrym dagy, Mylaýym han gelsin. Aşyk ýolunda dänmänni, gel dänmänni, gel dänmänni. Asla dünýäge gelmänni, gel, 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 gel boýuňa. Nejep jan aýtdy, Al men barmaly bolsam nirä baraýyn diýdi. Hol köçäni görýämiň, görýän, dogry köçe bilen gidiber. Köçäniň aýak ujuna baranda ýokary ýüzüňden bir köşk, aşak ýüzüňden bir köşk çykar, ýene bagtyň garalaga ýokary ýüzündäkisine girama, enesiniň köşgüdir, aşak ýüzündäkisine girewer diýip, barmalyja ýerini aýdyp gaýdyberdi Gülçemen jan. Nejep jan märekäniň orta arasyna gelip, ikibüklenip ýatyberdi. Patyşa aýtdy, How, bagşy aga aýdyberseň bolmaýam märekäni sowutman. Al tagsyr ýaňy daşara çykanda, ýel çaldymy, nebel arar boldumy diýip gaýtaldan ýykylýada Nejep jan. Onda patyşa aýtdy, Eý, bagşy aga, onda saňa yşk ýel çalandyr. Diýip, patyşa synyny silkip turup gidiberdi. Patyşa gidenden soň wezir-wekil, 32 emeldar munça märeke dagyp ötägitdi. Nejep jana-da geregi şo. Nejep janyň ýekeje özi orta arada ýanmadyk kötük ýaly garaldy galyberdi. Oňa çenli günem ikindine saýdy. Nejep oglan donunyň bir ýan ujuny göterip gözlese, döwerek-daşynda iňlär siňek ýok. Nejep oglana-da boldy bir oňa ýatanja ýerinden dutarjygyny gabyna salyp salgalanja köçesi bilen ýöriberdi Nejep jan. Näge Nejep jan şol barşyna, Gülçemen janyň aýdyşy ýaly, aýak ujuna baranda ýokary ýüzünden bir köşk, aşak ýüzünden bir köşk çykdy. Alla janlarymyň haýsysyna gir diýdika? Gel şu aşak ýüzündäkisine gir diýen bolmaga çemeli diýip. Baryp ýaňkynyň haýsy gapysyny çekse, haýsy derwezesini çekse tap çüýlenen ýalyda. How, özi maňa habar goýberip, özi maňa aşyk boldum diýip gapysyny gulplap oturmasy nämekä diýip. Gel özüm patyşanyň bagşysy bolsam, özi maňa aşyk bolsa, sesimden, owazymdan tanyp almaýam men diýip, elinde sazy, dilinde sözi köşge garşyn garap, Men seni görmäne geldim, görmeginçä gidermiýem. Birniçe nar şetdalyňdan tirmeginçäm gidermiýem, galam gaşly Kemal ýarymam diýip gygyryp duran eken, gör bak nädýerka. Ýar men seni görmäne geldim eý. Ah, görmeginçäm ýar, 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 gidermiýem eý, gidermiýem eý, gidermiýem. Birniçe nar eý şetdalyňdan tirmeginçäm gidermiýem. Galam gaşly eý kemal ýalym. Aç söwdügim gapyňy aç eý. Ah, al ýaňakdan ýar, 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 alaýyn paç, alaýyn paç, alaýyn paç. Söwdügim geleý, boýnuma gylyç eý, Salmagynçaň giderin, Galam gaşly eý, kemal ýalym. Ýar, sen meni saldyň boýnuňa eý, Ah, wawal ýazygym seň boýnuňa eý. Seň boýnuňa eý, ýar boýnuňa. Aşyk Nejep eý, eý, sen boýnuňa eý, almagyn çaň giderin. Galam gaşly eý, kemal ýarym. Ýene ýedi ýyldan ýarym 25 eý. Ah, ýeter ýaýra eý, eý, eý. Ýene ýedi ýyldan ýaryma 25 eý, ýeter ýarym. Galam gaşly eý, kemal ýarym. Emma bu namany aýdandan soň, Nejep janyň sesi baryp şol köşkde oturan Mylaýym hanyň gulagyna ýetişdi. Gülçemen jany ýanyna çagyryp, Al, Gülçemen jan, taryplaýan ýigidimiz-ä gelan bolmaga çemeli, bar meýdandan bir habar alyp gel. Gülçemen jan 40 dişli zeňňiden aşak düşüp gözlese, Aşyk Nejebi goýnuňa almagynçam, görmeginçäm gidermiýem diýip gygyryp dur-da Nejep jan. Ikindiniň alagaraňkysy elinden tutup alyp gaýdyberdi Nejep janyň. 40 dişli zeňňiden ýokary çykardy. Özüňe belli Mylaýym hanyň ýanyna barynça ýedi sany gapysy bardy. Haýsy gapydan geçse yzyn mäkämliýe bolýa bir tüm garaňkylyk, haýsy gapydan geçse yzyn mäkämliýe bolýa bir tüm garaňkylyk. Bäşinji gapydan, altynjy gapydan geçiberende Nejep janyň şeýtan goýnuna gulgula salyp, Alla janlarym men bu bürençekli gyzyň gyzdygyny bilmesem, gelindigini bilmesem, arwahjyndygyny bilmesem, barmaly ýerine barandan soň meni heläk edip ýörmesinmi? Gel munuň iri gözünden jykam diýeýin diýip, ýedinji gapa golaýlaberende, Nejep jan duýdansyz barýan gyzyň reňk urdy ýagrynsyndan penjäni. Gülçemen jan zyňylyp işikden girip gidip baryp Mylaýym hanyň ýanynda karar tapdy. Mylaýym han aýtdy, How, Gülçemen jan, bolup gelşiň ne bela? Al Mylaýym han, men Nejep jany çagyryp gelendirin diýip Gülçemen jan çykyp ötägitdi. Emma Nejep janam Mylaýym hany görüp, munuň owadanlygyna, munuň näzine jany-teni bilen aşyk boldy. Şu ýerde aşyklara ýedi gije-gündizläp toý-tomaşa berip, at çapdyryp, altyn gabak atdyryp, Mylaýym han bilen Nejep jany maksat-myratlaryga ýetirdiler.